Yönü siz diýäňiz ya Resulullah diýmek bir irade var diýäňiz. Ondan soň o zaman şu storylaryňyzda gelýär ya Hazreti İmam Reza maňa kömek et diýmek kullen şirk, müşrik dinden çykýan diýäňiz şu jüri diýip aýtýaňyz siz. Bizim şu mezhebi fıkh Hanefi'de şu jüremişi. Birişi. Ve de ağam awla şunu bil hiç wagtda bir ya İmam Reza diýende ya Behvettin diýende ya Resulullah diýende bir hiç adam müşrik kafir diýemzak. Her kim men bir çekimden getirse biz müşrik diýmeýär. Biz elbetde bir nowlar bolýar, bir ýagdaýlar bolýar, şu ýagdaýa barana şirk diýär. We de ya Resulullah diýip aýtmaklyk näçe form bolýar? Bir bolýar men destan okuýatyn peýgamberimizden ya peýgamberiň wagtyna fikir edýän şonda gam çekip men ya Resulullah diýen, maňa kynçylyk çektirdim diýen. Men öl bolýan da açmaga. Munda bir irat ýok. Gam edip narahat bolup peýgamberimizden ýadyňa düşüp ya Resulullah sen şeýle bolup durýan maňa aýby ýok. Bir bolýar hoş bolýan, göresin diýe. Peýgamber muhabbet ýüregiňe gelipdir. Kıssasyny okuyupdyň, destany okuyupdyň. Ya Resulullah diýäň, muhabbet bilen peýgamberden sen şeý diýäň. Bir bolýar şeýre şairide şygyr aýtýarlar, da aýtýarlar. Şu şıgırda da manahim şu şerde ya Resulullah falan ne bekliyorlar. Adamlar kadar Türkiye'nin düşünecek olsa şıgırda da ecada var. Ama en kevede ben ştada ya Resulullah'ı çağırayım. Belki ölü de şöyle. Ya Behvettin, ya Mamırda, ya falan ben çağırayım. O zaman çağırmaklığımda doğru peygamber öyle ihtiyaçta da durun yerinden ne aytsam. Evliyaların dağıttan öldür her yerden her kimsenin ihtiyaç diye aytsam. Şuna şirk be Huda diyorlar. Allah Teala'ga şirk diyenler näme? Allah Teala'nın sıfatı var. Şu fakat şoňky. Hamana oda Hudaý şaşar Rahim, Hudaý Teala Kerim, Hudaý Teala Şekur, Hudaý Teala Alim. O belki bilen Şekur, Rahim diýip aýdan gaýby ýok. Emma Allah Teala'nın has sıfatları var. Dine şoňky. Başga adamda ýok. Hamana ahad şu. Hem tafi ýok. Ve lem yekul lehu kufuwan ahad. Hiç hem tafi ýok. Leyse kemitlihi şey şu. Basir hem de görüp duran şol. Hem de eşitip duran şol. Her kim ýagdaýdan habarly şol, daşdan ýakyny eşdiýän şol. Onam şada bir ewliýalar, peýgamberleri, şehitler çağıramda şolun öýdi eşdip du daşdan her wagt eşdiýär diýip aýtsak, şuna şirk bu Huda diýerler. Otam, sen ýan gaýtýan gurun mezhep diýende, muňa kyle 4 mezhepdir. Aqideti meselelerde 4 mezhep arasynda hiç bir tafawut ýok. 4 mezhep şuna konuş form gurun etdi. Otam şada aýdym dese ewliýalar çağıramda öýdi eşdip du her ýerden diýip aýtsak, şuna şirk diýär, ýöne tarafa müşrik diýilmeýär. Şirk bilen müşrik fark etdiýär. Ne yaparım aman wada? Şu göz için adam sadaka berdi, Peygamberimiz şirk etdi diýär. Göz için namaz okuyda şirk etdi diýär. Göz için arada tutda şirk etdi diýär. Göz için edilýän şirk. Şu takkallyk enatan öllü diýip göz için şuna şirk diýär. Ýöne tarafa müşrik diýilmeýär hiç wagtda. Tarafa diýär şu tamana meçhide tewmeklik kofr. Emma tarafa kafir diýilmeýär. Alaza dakylmaklyk kofr. Ýöne kafir diýilmeýär. Ne kofr diýilmä? Aňyraş günahkarsy. Oda şu daýdan wada ýang suratyny çağırsa muňa şirk diýdi. Bu da men kefinde Hanefi mezhebiniň fıkhynda bar. Ineleke mezhebimde ýanky Allah melekleri rahmetullahi aleyh Mecmuatul Fetavasy bar. Şoň 27-nji 28-nji sepetinde bütün hemme Hanefi mezhep türkmen ille şonu kabul etdi. Şonu ewliýalar çağırmakdan üç suratynda da gurun etdi. Şoň hiç gaýta dogry diýenek. Ona açyk bolýanym Fermanı ya Behvettin ya falan hep çağırıyordu. O çağrılarını tevhid ettiler biliyor musun? Bir ferişte yetiştiriyor diye. Bir de öyle işte diyeyim de ki bir de Hudaý Teala istedi. Bana bir tevhili batıl diye. Çünkü Hudaý Teala Kur'an'da aytdyr, Peygamber'in hadisinde aytdyr. Bu tarzda Hanefi'nin fıkhında geliyor. Ki var akım şu evliyalar çağırmakla da eşitmeklik yok. Sırahada fıkhımda geliyor. Onun için bir tevhili batıl olduğuna bana ecazə ver. Bana şirk değil mi ya? Yani etkiyen için doğru değil diye. İnerken şey etekler Eddul Muhtar'dı. Allah Rafi rahmetullahi aleyh. Bir adam kabrın başına var diye. Sonra var akım kabrın eyetine ya sahibel kabr kabrın eyeti amana selli min Allah Hudaýdan bana dua edewori. Men Hudaýdan şefaat edewori falan edewor diye. Şu doğru değil diye. Kofurda diye şirk de diye. Öyle eşdiye deyip bar kabrın başına biri ölü bilen kepleşip dilese ağa halaf sünnetler şeriatta yoklar. Ama şirk mi? Ya bana şirk diýilmeýär. Doğru değil diýýär. Sen näçe konu näme çykan aýda? Şumat İmam Reza'nın yanına varamızda ya İmam Reza bana bir hacetimi Allah'tan dilide ver diýmeňe bir irade yok. Helle mi? Doğru değil Müslümandygyň bu. Buning yok da. Sen diýsen o da şey diýsen ya Allah Allah'tan dilemeli. Tevekkül ner bolar endişe maya. Gevuniň iwem her haýsy zaya.
Barçanın dayanıcı kadir Hudaya Allah'dan özel ötüyenci olmaz. Kullu Kur'an barda okuy, tamam bütün Kur'an okuy. Eğer Huday Teala'dan, Peygamberden biri, alim gaybden Allah'dan elin çağırım olsa, Evliyalar Allah'dan elin çağırım olsa, Peygamber'in öyle 20 yıl Peygamber'si götür. 20 yıl Peygamber'si Peygamber'in hiç yokta Evliyalar çağırmaktır, Peygamber'le çağırmaktır, şehitler çağırmaktır. O yüzden kabrın başına var, sen bana dua edip beri var, böyle burada sünnette yok, kanal şeriat Müslümanlıkın. Muvahhid deyip näme diýilýär? Haýsy adamy muvahhid diýerler? Bir muvahhid adamyň etikady men öz nazarıma ahunady bir daýyga. Janayta. Şuma men gelip İmam Reza'nın ýanyna barıp, "Ya İmam Reza, sen Hudaýyň söýenmeni, Hudaýdan bir maňa bir dilede ber" diýen. Men bilýän İmam Reza'nın öýünden zat ýok. Ýöne İmam Reza Allah'dan dileýär ahir. Helam şu. Şun näme irady var? Gelip şun üstüne gelip beter bir manobr berip gad edip şerke ýakynlayan, müşrike ýakynlayan diýmek bir hilrek. Kullu bir yani cemaat 70 milyonyny ziri sual ekilýän ýany bolup duşy. Kardeşim o de Teşekkür Mahmud'dan yani şu dehçe adam var biliyor musun? Şu tadı yok dedi. Mün adam adı o önünde. Şu mün adam tefneşmeklik. Mün adam tefneşmeklik. Mün adam ataat ayrı eşmeklik kimin sıfatı? Mahmud'dan sıfatı Allah'ın sıfatı. O gurrun yok Allah'ın sıfatı dönme. Bir muvahhid adamın etikadi näme? Muvahhid adamın etikadi hemmedat Allah'dan sadir bolýar diýip otuy. Müslüman da onda etiqadın doğru deyip bakti amalın yanlış olana onu doğru diýilmeýär da şu tamam Türk'ün ilaryna ne kadar da atır ne mayva diýip geldi. Şu tamam cınazı namaz okuýarsyň ýylyňa da dogatdy ne mayva aýby şey Peygambere öre diýersiň dogan diýdi. Şu taýda hem kabryň başyny dilemeklik Peygamberiň tertibinde ýok da şeriatymyzda ýok da şey. Şimdi